75-nji jelese Fykh Müýesserden Nahmaduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Elhamdülillah dersimiz barygly ymamyň ýagdaýlaryna. Bu tada muallif rahmetullahi aleý bab açypdyr kitapdan haçan muktedi ymamyň yzyna düşmeli, haçan yzyna düşmeli däl. Ýani bir wagtlar bolýar ymam bir ýalňyşlyga girýär. Şu ymam ýalňyşlyga girende, şonda sen şoň diýenini etmeli-dä ýeriň bolýar. Ymam bol, ýogsam sen umuman eşidilýän gürrüň näme? Ymam näme etse şony etmeli. Hakykat-da özi şeýle, bolmaly ýagy şeýle. Ymam otursa oturmaly, tursa turmaly, salam berse salam bermeli. Ymamdan öňçä bir işdi etmeli-däden. Rukuga galmaka rukuga galmaly-dä. Seždä gitmeke seždä gitmeli-dä. Salam bermeke salam bermeli-dä. Ýöne şoň salam berse berse yz ýagyndan berme bileli. Şeýle dämi? Tekbir aýtmaka tekbir aýtmaly däl. Emma bir ýagdaýlar bolýar, ymam bir zady ýalňyşýar. Onsoň şonda şo ymamyň aýdanyna görä, edenine görä etmeli däden. Awalkysy näme? Eger ymam gabl ki muktedi teşehhud faryg şebet. Beraý rekedi sowam berha. Sen indi ymamy üýüp dursuň. Sen hem etteýatyny okyp dursuň. Indi ymam namaz 3 rekat bolsun, 4 rekat bolsun. Hulasa etteýatyny okyp turmaly namazymyz bar arada. Ymam näme etýär? Sen etteýatyny töketmäkäň, ymam göwün galýar. Sen ştaý näme etmeli? Etteýatyny okyp, tökedip, otam göwün galmaly. Düşündirip bilýärmi? Ymam bilen bile okyp otyrsyň. Namaz 3 rekat farz. Namaz 4 rekat farz. Şeýle dälmi? Indi 2 rekat okyp, ymam etteýatyny okyp, çalasymrak okypdyr. Sen jaýrak okaýarmyşdyň. Ymam etteýatyny okaýan Allahu ekber diýip göwün galdy. Teheni näme? Esselamu aleýna we ala ibadillah salihin diýipdirsiň. Eşhedü en la ilahe illallah. Şun kamyl sen teşehhüdüň tökedip, osam galmaly. Düşünip bildim aýtýan zadymy? Bir wagt bolýar şony terk etmeli bolýar. Bir wagt bolýar teşehhüdüň de terk etmeli bolýar. Haçan? Ymam üçünji rekede galypdyr. Üçünji rekede ýamaşjadan sen secde etmek, e, rukuwa gaýtmandan öňçe sen teşehhüdüň tökedip baran galmalydan. Eger ehýanan ymam birden şu galakanam üçünji rekatda alham okamaklyk mustahap. Şeýle dälmi? Dördünji rekatda alham okamak mustahap da farzda. Ymam bir zady ýalňyş howlukmaçlyk edip de göň galakam eglemejek eňilse, sen teşehhüdüň töketmekde bolsaň, şu suratynda göň galmaklyk gerek. Düşündirip bildimmi? Ýöňküden nefes çolaşdyňmy ýa? Haçan näme gelen atda çolaşsaň çolaşarsyň da belli däl bu näme. Hop, düşdük näme diýen zadymy? Pes onda wada ymam eger ettehiýatony okymany, başla okyp senden öňçe göň galsa. Ýani sen ettehiýatony tökedeň ak. Pes onda sen ettehiýatony okyp tökedersiň, osam Allahu ekber diýip göň galarsyň. Muktedi der islam ora peýrewi näme mudy belki teşehhüd okyja tekmil namaýat sebes berhizet diýip. Düşündip bildim näme diýen zadymy? Hop bu bir gürrüň. Ikinji näme? Eger imam kabl eden muktedi teşehhüd faryşa salam dat. Sen indi etteýatynda iki rekat otyrsyň, ýa üç rekat namaz otyrsyň, ah, namazyň ahyry dany. Ertir namazy iki rekat farzyň ahyry, akşam namazyň üç rekat farzyň ahyry, ýatsy namazy ýa öýle namazy ikindi namazyň dört rekat farzyň ahyry. Indi imam oturyp-da ahyrky teşehhüdde oturyp-da salam berjek bolýar. Sen hamşda-da hawasyň pert bolupdyr, etýatyny okymapdyrsyň. Ýa beter jaýly okypdyrsyň, ýa ymam beter çalam okypdyr. Näme etýä? He? Ýa ýerine älham okypdyr. Haber, fark et, ýok, bu muhat tutan oň gürrüň däl. Düşündirip bilýänmi? Sen şolar etýata otyrsyň dört rekatda, üç rekatda, iki rekatda. Salam bermeli wagt, sen ettehiýatyňy töketmäkäň ymam salam berýär. Düşündirip bilýänmi? Ştada näme etmeli? Ettehiýatyňy okyp, oňam salam bermeli. Ýaňky awalky gürrüňimiz näme boldy? Ettehiýatyňy okyp, töketmäkäň ymam göň galanda, sen ettehiýatyňy tökedip ymamyň yzyndan galmaly boldy. Bu taýda ettehiýatyňy töketmäkäň ymam salam berse, sen ettehiýatyňy tökedip, onsoň näme bermeli boldy? Salam bermeli boldy. Düşündirip bildim aýdýan gürrüňimi? Şu gürrüň onda. Şuny aýdýar-da, eger ymam gabla zanki muktedi et-teşehhud faryg şebet. Salam dat, sen indi etýärsiň, sen okaýaň ak. Muktedi ezweý peýrewi ne nemaýet, sa diýip salam bermeli. Belki teşehhüde tekmil nemud anga salam der. Düşündirip bilim dämi diýen adamy? Gürrüň şuň üstüne. Hop, indi bu gürrüň tökendi. Eger ymam bir wagtda näme etýär? Iki rekat, iki sejde etmeli sen. Üç tarap sejde edäýýär. Sen şu iki sejdede durmaly. Ýalňyşyp eger ymam üç tarap sejde etse, sejde edip göýäň galjak bolsun, sejde edip oturyp da salam berjek bolsun fark etmeýär. Ymam üçlenji sejdä ýalňyş gitse, şo ymamyň yzyna düşmänini näme etmeli? Durmaly bolýar. Ymam sejdesini eder, soňram görersiň näme etýär ymam. Düşündirip bildim aýtýan zadymy? Şuny aýtýar o-da, eger ymam sejdeyi ra zyýat namut, üç däne sejde etdi. Muktedi ura der sejdeyi efsudu şöde peýrewi ne nemaýet. Näme etmeli? Oturmaly sap çyksa suratynda. Hop. Dördünji gürrüň näme? Eger imam ba'd kady ahyr sehwen istat. Indi wede ertir namazy iki rekat farzy, akşam namazynyň üç rekat farzy, öýle, ikindi, ýassy namazynyň dört rekat farzy. Indi imam oturmaly, näme etmeli? Etteýatyny okymaly, Allahumma salli, Allahumma barik, salam bermeli. Imam näme etýär? Imam ýalňyşýar. Imam namazyň ahyry dämi-ka diýip, göň galýar. Näçe rekada galýar? Bäşinji rekada, ýa üçünji rekada, ýa dördünji rekada göň galýar. Oturyp salam bermesinde oturman göň galýar. Şta sen göň galmalymy? Ýok, sen göň galmaly däl. Oturmaly, Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber diýmeli. Ymam gelip-de näme etsin? Otursyn. Düşündirip bilýärmi? Ymam gelip oturmaly, onuň şo suratynda salam bermeli. Eger ymam seň aýdanyňa gulak asmasa, göň galdy bäşinji rekada, ondan soňra sen otyrsyň, sen göň galmaly däl ştadan indi. Eger ol öz ruku etse, sejde etse, ol öz namazy öz boýnuna. Meni sen şu zada etteýatyny okyp, Allahumma salli Allahumma berhim okaýarkaň, salam berip näme bolýar? Öz namazymyzy kamyl etmek bolýar. Ymam ýalňyşdy, dogry ymam ýalňyşdy. Ymamyň namazy öz boýnuna bolýar, biziň namazymyz öz boýnumyza bolýar. Şony aýtýar o-da. Eger ymam ba'del kade ahyr, ahyr kadada, okadyp salam bermeli. Sehwen bilmäni istat, göňüň alyp dursa, muktedi ura der istaden peýrewi ne namaýat, oturmaly, be näme etmeli? Eger imam rekede efzul düşeder, ba secde-i mukayyede hemrah sagt, muktedi hud be tenhaýy salam däht diýipdir. Eger imam saňa aýdan gulak asman bäşinji rekada okydy. Sen näme bolýaň? Sen özüň Allahumma salli Allahumma berhem okaýaň, salam berýäň, namazdan çykma bolýarsyň. O namaz, seň namazyň dogry bolýar, imamyň namazy ýalňyş bolýar şo suratynda. Hop, ýene-de ýaňky gürrüň idi. Eger imam gabl kadi ahyr sehwen istat, oturyp salam bermelerde imam göňüň alypdyr. Pes muktedi ura peýruwi nenemude, imamyň diýenini etmeli, oturmaly. Belki tesbih bigüýe, Subhanallah, Elhamdülillah diýmeli. Ta imam ra mutewejjih sehwe şibesazet. Imam ýalňyşyny düşündirmeli. We anga bazgeşmede bir gady intizar bikeşet. Omşa dogrusy näme bolýar? Oturmaly ki imam öwrüp gelsin. Geldi hä hop geldi, biletde namaz tökederler. Gelmese näme? Ýaňky gürrüň. Pes eger imam reket efsus ýöder, ba secde-i mukayyede hamra nemut. Imam näme etdi? Ýok, bula ýalňyşdy, men ýalňyşamak diýip, bäşinji rekatda ruku secde etse, muktedi hut bi tenhaý salam dehet, sen oturan ýerinde özüň etteýýatu Allahumma salli ila ahyry okaýarsyň, salam berýärsiň. We eger muktedi kabl az imam reket efsus ýöder, bi secde-i mukayyede sazet, salam dat ferzan batıl şudas. Hop, indi we dykgat et, imam ýalňyşyp ahyr reketde göň alypdyr. Dogrumy? Hop biz näme diýdik? Ymama gözleşmeli diýdik. Ki ymam öwrük gelsin. Ymam öwrük gelmän ýöne du. Sen indi ymam heniz o da göňde du, ruku edenak ýöne du. Ymam ruku etmäkä sen ne etteýat Allahumma salli Allahumma barik okaýarkaň salam berseň, şol rukuwa gitmezden öňçä salam berseň, seň näme namazyň dogry bolmaýar diýýär. Näme diýip? Şony şaýat ymam öwürsin. Düşünip bilýärmi? Şo taýda gözleşmeli, Nämä gözleşmeli? Ymam etek eňin diýip, temen bile oturýarmy, oturmaýarmy? Eger ruku etse, Allahumma salli, Allahumma barik, Allahumma agfir okaýan salam bersin. Eger ruku etmän otursa, onda ymam namaz öz boýnuna düşer, onuň şo taýda öz etmeli işlerini ol otada eder. Düşündirip bildimmi? Şo suratynda şony aýtjak bolýar. Biz bolsa farsyny ýamaşadan okaýyn. Pes eger ymam rekede efsudy şedara, Ahyrky gatdan göň alypdyr. Ba sejde-i mukaýda hamrah nemut. Rukuwa gitdi, sejdä gitdi-da. Muktedi hut be tenhaý salam dehet. We eger muktedi kabl az anke imam rekede efsuz şuda be sejde-i mukaýyl sadet. Imam göňde du, heniz rukuwa giden zady ýok, sejdä giden zady ýok. Bu öz ýanyna öz salam berse, muň farzy näme bolýar? Batyl bolýar diýip aýtjak bolýar. Hop. Bul ýaňkylarda ymamyň diýenini etmeli. Indi ymamyň diýenini etmeli ýeri bar, sen kamyl däl. Näme yaparym? Tesbihatyň bar, Sübhan Rabbiyel Azim. Üç tarap aýtmaly azajygy. Sen bir aýdaňda ymam göň galýar. Sen şo tada ymamyň aýdanyny etmeli. Tesbihatyň kamyl, bolmasa bolmasyn. O tada näme etmeýärdik? Oçany okamak wajyp. Teşehhüd okamaklyk wajyp bolanlygy derekli, şo taýda biz ymamyň diýenini etmedik. Emma bu taýda näme? Tesbihatyň bar sünnetlerden, eger ehýanan malahy ymam sen Sübhan Rabbiyel Azim, Sübhan Rabbiyel Azim iki diýdiň, üçden diýmäkäň ýa bir aýdaňdan soňramda sen ymam göň galsa, sen tesbihatyňy terk edip-de, göň gaýtmaly bolýar. We muktadiýe diýipdir, ymam salam bermezden salam bermeklik mekruh diýipdir. Pes eger muktadi kalbindeki ymam şeýle teşehhüd faryg şebet. Indi sen malahy ymam otyryn-da şeýle. Sen ymam heýnwa etteýatyny okymaka salam berseň sen namazyň batyl bolýar. Düşýärmi? Biz hem şo taýdan säý etmeli, ymama der her surat näme taby bolmaly, meger ýaňky aýdylan ýerlerde. Allah temizlesin kabul etsin. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.